Oglum, sen giç düşünersin ataňa. Ýalynlar çabyrap, bişirip agdyň. Saňa şarpyk ýeten wagty hataňa men meýdan suwdunyň jedatyny aldym. Giçki söýgi ýaljar etmän ýyle men onu gizledim, ýatlap erteri. Hawa gyýlypdym. Ýok munna kine. Bu zatlar gadymdan ataň takdyry. Olar dünýe bilen ýüzbe-ýüz durup, oğullun ýükünem alýa görsene. Akballar daş ýaryp, bagtlar sürüp, bolmarsy tersine. Oğlun ödünden öňe geçirmek, görmek parlap şirwan perde çykandy. Onu bürgüt ýaly belent uçurmak, hem görmezlik kulüsüne çökendi. Ine atalarda şeýledir gowun. Olar inerlerdek hatarda bolar. Men seni asmana götürdüm oğul. Sen bir gün elningde götürdüm bolar.